Söýgüsine azar berenler üçin bir oglany urup öldürýär, şondan soň 10 ýyllap azatlykdan mahrum bolýar. Ähli jaňly salam dostlar. Bulay diýip berjek zadymy maňa bir ýaşly adam aýdyp berdi. Ýaşlykda şol ýagdaý boldy menne diýip. Karoçy bir söýüşýän gyýdym maddi, halaýan gyýdym maddi. Soň akşamlyk aýny ýyrak döwrüle men aýdýan zadym ol SSR döwründe bolan zatlaryň biri. Men niýe işledim diýe. Soň şu söýüşýän gyýdym, bu işini şol ýanyna barýan, işden çykyp ondan soň aýlanýar, şeýle öýe girýär ýa-da. Şoňam diýe ýanyna işden soň ýanyna bardym bolýunýa, ýanky diýe aglap otyr. Näme boldy diýsem, aýna şunýalyk boldy, şol ýalyk azar berdiler garap. Bire doguna ken şu azar berdi diýenleriň birem gapdanlar, hem dosty. Indi azar bermek näme maksady bilen, ýanky näme o döwürler birazçyk nemerek bolan soň dogan zady şol pul sorapdyr da, näme etmek üçin, almak üçin gerekli zadyny. Onsoň olam menne pul ýok, intak aýlygym alamok we şoňa meňler zatlar diýse, aý senne pul işläp börsün garaşy edipdirler. Ýanky bir şapbat çaldyr. Bulam şoňa aglap gurrun berýär, bulam alýada gitdi ýankylaň ýanyna düşünşmäni. Oňa döwürler näme her kim 90-njy ýyllar awa batda bilýär, näýrekler. O döwürler diýe elimde diýe kastedim maddi, kastedim nämedigini bilmeýän bolsaň, şu demirden ýasalýar, şu eliňe geýilýän zat bolýar. Onsoň şonu alyp bardym diýe düşünşmäni, eýleňdäl, beýleňdäl garap söz üstüne söz. Ay başlandy diýe ýanklar ýakadan tutdum, menim kastet elime geýildi. Birini urdum, awa ýykyldy, ikinjem nemetdi, ona urdum, olam ýykyldy diýe. Şo taýda ýazyp turarlar diýip, kan ünsem etmedik bolýan bir turdy beýlik turmat diýe-de. Olam aýny aýrylypdyr diýe, şo uranmatym bir jaýrak diýipdir de. Äňiniň aşagyny diýipdir, şol bir jaýrakda ölüpdir. Mana ne suud edýärler, zat edýärler 10 ýyllap, awa basýarlar. Ýanky başda diýe hat ýazýat diýe maňa men awa şunýalyk seni awa garaşan saňa küýseýän, eýleňdäl, beýleňdäl seni söýýän zat diýip. Soň wagtyň geçme bilen ýazmasyny besedip başlat diýe. Adalyp başlat diýe-de ýuwaşlyk bilen soňundan wapşe işçilik ýazman başlat diýe. Ahyry iň soňunda diýe bir hat geldi diýe, meni bagyşla, men saňa garaşyp bilemok, 10 ýyllymy gören uzak wagt bolýar. O taýda men 10 ýyllap ömrüm awa geçip gitdi, men saňa garaşyp bilemok, men başga bir ýerden durmuş gurjak bolýan diýip hat ýazdy diýe. Şonu diýe bir zada göz ýetirdim diýe-de, hiç wagtym kim bolanydym, şu özüňden geçip zat etmeli eken diýe-de. Şo mene şoň arnaljak bolup diýe bardym diýe-de, şo tak şo gyýda göwüne degenler üçin arnaljak boldum diýe. Ol bolsa diýe, näşe edip iň soňunda maňa karoçy garaşyp bilemok, awa 10 ýyl uzak wagt diýip diýe. Aslında men o taýda hiç ýylak ýagdaýda özü bolsa da, özüne aýtdy, men özüm üçin gidemok o tak diýe-de. Umuman on aýdyp berýän zady hiç wagtym diýe özüňden geçirip, özüňden artdyryp adamy söýmelläl eken diýe-de, adama özünden gereginden artyk ýanky zat edbersen bolano eken, sen şoň üçin hemme zat taýynyň gorkasaň, men etmem diýe. Indi näme diýe, men 10 ýyl ömrüm diýe ýöne köýtdi ýaşa taýda, hiç ýylak ýagdaýda men 10 ýyl ömrüm, men şu 10 ýylyň içinde nämeler edip bilerdim diýe ýöne 10 ýylyň içinde men hiç ömrüm şu taýda ýok diýip hasap edäý köýdi diýe. Ondan soň geldim diýe bir ýyllap diýe iş ol bul şolatlar bilen, ondan soň öýlendim, çağalar boldy diýe. Öz şo wagtlar kranawşyk bolup işleýärdim. Kran işleýärdi. Näde diýe işläp görüşüm diýe-de umuman aýtjak bolýany. Şoň üçin hiç wagtym gereginden artyk näme diýilýär, söýgü diýilmi, özüňden geçip özüňe ziýan getirjek derejede bolmaly diýe-de. Sebäbi bary bar. Hiç ýylak ýagdaýda şolaryň gadram bilenok, awa seňem gadryň bilenok, gaýtam, awa meni bagyşla diýip diýe ýygyňda gidýärler ekenler diýe-de. Şoň üçin özüňizden artyk awa geçirip söýmäňden siz wagtybäsizde başga özüňizden başga özüňizi neme berjek adam ýok, söýüp mähir berjek adam ýok. Ýanyňyzda adamym söýmeli ýöne näme bolanydym, biraz kelläň işledi birak söýmeli. Ähli jaňyň janyny sag bolsun dostlar, saglykda görüşelim. Sag bolun.